Sewda Senat Idarasynyň binasyna ýaýwananylan seriyeniň açylış dawrasyna mejlisiň başlygy, hökümet agdalary, ministrlikleriň we puduklaryň dolanış edaralaryň, daşary ýurtlaryň hemde halkara guramalaryň ýurdumyda işleýän diplomatik wekilhanalaryň, jemgyýetçilik guramalaryň, köpçülikleriň habar beriş derişleriniň ýol başlary, ýurdumyň işe toporlarynyň wekilleri hemde öňde boljak Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisine gatnaşjak vilayetlerimizden gelen ýaşy neslin wekiller gatnaşdylar. Bu ýerde hormat prezidenti bilen Fergat Nujra iweren gutlaw golly. Seriyeniň açylış dawrasyna gatnaşjylar ilki bilen ýurdumyň garaşsyzlyk ýyllaryna gadanan üstünlüklerini durmuşa geçirilen we dowam edýän özgertmeleri, halkymyň awadan durmuşy uğruna alınıp galýan işleri şöhlanýan video şekillere tomaşa etdiler. Sergide Aşgabat we arkadaş şäherleriň ýurdumyň welaýetleriniň diwarlyklary ýaýwananyrly. Bu sergi ýurdumyň şäherleriniň we sewitleriň durmuş ykdysady ösüşiniň beýanydyr. Olarda ýerleşdirilen monitorlarda her sewitin öýel bolşy aýratynlyklaryny, senagat kuwwatyny, durly uğurlar boýunça gadanýan üstünliklerini, medeni durmuşyny beýan edýän şekiller gorkadylýar. Sergi meydançatyna milli ykdysadyýetimiň äkli puduklaryny döwre batlaşdyrmak hem diversifikasiýalaşdyrmak boýunça anyp bolýan işleri döwlet maksatnamalarynyň we innowasion taslamalaryň şäherlerini üstünlikle amala aşyrýan şäherleri giň işleýän şöhlanýan puduklaryň diwarlyklary ýerleşdirildi. Paýtagtymyzda ýurdumyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayram münasibetli Türkmenistanyň ykdysady üstünlikleriniň sergisi öz işini dowam edýär.